Batyr esgersiz mesgene, Ýurt diýenler ýalňyşarlar. Itlerden azan möjege, Gurt diýenler ýalňyşarlar. Perwana bolup puluna, Dönse heleýiň guluna, Ol dostuň syrdam gylyna, Murt diýenler ýalňyşarlar. Gyşyň soňy bolar ala, Ýuka geýnip, çykma ýola. Maýylrak gelen fewrala Mart diýerler ýalňyşarlar. Her kim ezber toýda tostda Adam tapmak kyndyr ýasda. Ýasda synalmadyk dostda Mert diýerler ýalňyşarlar. Hossarlaň ömrüň daragty, Alkyşyndan gözle bagty. Ene-ataň garran wagty, Dert diýerler ýalňyşarlar. Pesräk tut tumşugyňy, Il-gün söýer ýumşagyňy. Sadalaň ýolunyň soňy, Kert diýerler ýalňyşarlar. Ýazgytdyr ýaşamak Ötmek, borç, hak, halka gulluk etmek, yzyňda mal goýup gitmek şert diýerler, ýalňyşarlar.